We seyujennebuhel etqa. Biz çalamlykda saklarys ol bir adamy ki etqa, hemme kişiden beter Hudaýdan gorkýarrak adamma, şony biz jähennemiň odundan saklarys. Etkadan menzur ştada kim diýä? Asl şu aýatlaryň sebebi nuzuly Hazreti Siddik razyýallahu anhu hakynda inen aýat. Külli dünýäň adamlarynyň pygamberler ki bir gapdal, olar ki derejä ýetjek adam ýok. Pygamberlerden başga külli ynsanyýetiň imany bir ýerik, Hazreti Ebu Siddik razyýallahu anhu imany bir ýerik. Şu aýatlar şoň hakynda inipdir. We seyujennebuhal atqa gatdan nälekim saklanlar Ol bir adam eke näme? Nejat berjek diýipdir Allah Taala. Atqa, şol Hudaýdan gorkýarragy. Kim ol adam Hudaýdan gorkýar? Allazi yu'ti malahu. Malyn berýär, sadaka berýär, ýetezekge. Ta ki näme arassalansyn. Maly bermeklik oňa muňa arassalanmadan çürim. Bahylçylyk ýürekden çykmaly. Bahylçylygyň aýyrmadan çürimiş. Käwagtda sen şol zekat berjek bolanda 20 mysgal gyzyly bar. Oňam ýol oýnaýar bilýäň. O ýarym mysgal, iki mysgal buna gyzyna bilen kişi bolýar. Ýyl geçirýär, soňra ony alan kişi bolýar. Sen kimi alajak? Sen kim bilen tarap? E, hiç kim ýok kim seň ýanyňda. Sen Hudaýy aldap bilmeýärsiň. Halk da seni zekat berýäniň bermeýäninden habary ýok. O sen Hudaý bilen sadyk dur-da. O mal seňki. Ýalandan oňa muňa berip de barahym, men malym hen hesaba ýetenak diýme musulman Allah taala allap bolmaz. Garybyň haky o. Sen garybyň hakyny ýalandan ýol oýnap, garyba bermeseň musulman dogan, şu malyň bar, ha küllen bereketini aýyrjak. Pygamber sallam aýtýar, hiç bir maly helak bolmar, meger şoň zekaty berilenlerdir. Haýsy bir mal helak bolup darga gitse, sen bil şoň zekaty berilenlerdir. Bir ulakan sebäbiň biri şu musulman dogan. Allazi yu'ti malahu yetezekka ol atqa ol insany ki malyn berýär arassalanmadan çürim. Bahylçykdan arassalanjak. Günäsi arassalansyn, günäsi dökülsin. Siddik radiyallahu anh hakynda gelýär. Musned-i Bezzarda gelýär. Näçe däne musulmany azat etdi diýýär. 6 ila 7 neferi azat edende, ohm zeýif-zeýifräk musulmanlar berdigiýe düşüpdirler, musulman bolupdyrlar ýani. Ohm şolary azat etjek bolýar, azat etýär. Ohm dädesi Ebu Kuhafa radiyallahu anhu diýipdir. Ogul sen bir azat edende bir boýun ýogyrrak, edermenräk gulam azat etsene, onda däde özüm üçin azat edemak diýipdir. Kimden üçin azat etýär? Allahdan üçin azat etýär. Ellezî yu'tî mâlehu yetezekka malyn berýär, azat etýär. Şul maksat, ýagny fakat sogap gazanmaklyk. We şu barmy şonda bir Siddik radiyallahu sypaty şi. We ma li ahadin indehu min ni'metin tuzze. Hiç kim şoňa bir ihsany ýok ki şoň awazini eden bolsun diýe. Ýagny şoňa bir ýagşylyk edip ýagşylyk edenak diýipdir-de. Belki ýagşylyk etýär fakat illa ibtiga wejhi rabbil a'la. Şu beýik Perwerdigaryň razylygyny gözläp etýär. Şu wagt biz de öz namazymyzda şony aýtýas-a. Namazda näme diýip aýtýas? We nahfidu diýýär. We nahfidu diýip näme diýip aýtdyň? Ýa Allah, biz sen üçin enjamy hyzmat etýäs. Ýani men gawlyk etmeýän, gawlyk görjek diýip. Men gawlyk etýän sogapdan üçin. Bes şu-da. Sen wagty Allahdan üçin berseň, sen Allah seň padaşyňy bermeli. Allah saňa giňişlik bermeli. Tuniki kono derd dejle endaz Ki halyk der biýaban et dehet baz. Onam şo taýdan musulman dogan. Şu biziň türkmençiligimizde bar da şo. Aý ýagşylyk edende peýdasy ýok. Ýagşylyga ýamanlyk, köşege samanlyk gaw diýipdir diýe. Alla ýagşylyk eden peýdasy ýok. Bu sen ýagşylyk et, Hudaýdan çürim et. Sen sogap pantana sen Allahdan çürim et. O soram Ýagşylyk eder, etmer, o bilen biziň näme işimiz musulman dogan. Şul eger gözümiziň öňünde bolsa, şu günde bir enfak etýän oglan ertir ben gelip gidende, o diýýär-de, Hafyz men şu başym berip durun diýýär, şu bir-birine kömek etdi-de. Men şu berip durun, şu men peýdamdan öýläne ýetmän çykýar şu diýýär-de. Şu men peýdamdan öýläne ýetmän çykýar şu diýýär. Size hem wagty eden Hudaý tebarek we taala Kuranda şun serahatyn aýdyp goýupdyr. Wa ma ataytum min zakatin turidun bihi wajhallah Fe ulaike humul mud'ifun Sure Rumda gelýändir. Ve ma ateytum min zekatin ol bir zady ki öz zekatyňyzdan berýärsiň bir terjimesi. Ýa sadakaňy oňa muňa berýärsiňiz. Şonda maksadyňyz näme? Turidune bihi wajhallah. Fakat Allah razy bolsun. Bes. Başym başga maksadym ýok. Allah da şunu artdyrjak diýipdir musulman dogan. Allah tarapy wagty bir artdyrjak diýenden sonra kim oňa öňüne geçip biljek? Otam şo taýdan şu Siddigiň sypaty şi. Siddik radiyallahu anhu berende Näme üçin berýär? Ýu'ti malehu ýetezekkä. Bakylçylygym aýrylsyn, malym zadym bar, Hudaý tagalaň bereketli bolsun, günälem arassalansyn. We hiç kime-de berende şondan bir äweze padaş hantamady. Berende fakat we fakat berýär, illa ibtiga wejhi rabbil. Allah razy bolsa bolýar. Bes Allah bilsin. A sen bereniň bar ahyryn sen halk bilmesine ehtiýajy ýok. Ber-de, a sen getirip berýän şony, enemiň haýry üçin, baba, sen şu enemiň haýry üçin diýip berme sen şony. Diýen irady ýok, Allah bilse bolýar-da sen şony. A sen şoňa bildirme sen şony berjek adamyň şeýle. Ber Allahdan üçin ber. Wagtyka şu maksat bolsa musulman dogan, Allah Taala yzyndan jaýzasyny aýdypdyr, "Ve lesawfe ýarza" ýakynlykda o da razy ediler diýe. Çünki maksady Allah Taalanyň razylygymyşdyk-da, bu adamlar razy ediler diýe.